Salam qadirli ildeşlerim. Bugün hava şemme güne allık programı. Şemme 22 Ekim 2022. İran tarihine göre bolsa 30 Mehr ayı 1401 yıl. Barıňyza salam aýtýan. Inni başta men bu programlar başlanda niyetimiz edebiyat, tarih üstünde durmakty. Şoň bilen gelýär, gün arasynda siyasi, ijtimai meseleler üstünde durup geçýärdik. Indi İran'da şol ayaklanma, ayağa kalmalar bolandan beri işimiz siyasata girdi. Öňem siyasattan daşdy, ýöne başdaky temamyz siýasat däldi da, şonu aýtjak bolýar. Näme halkyň arasynda bir hereket, özgöriş bolup durka, sen oňa sessiz durup bilmeýärmiz. Pikirin bermeli bolýar, aýtmaly bolýar pikirini. Sebäbi ol biziň barymyzyň ykbaly, hemmemizin ykbaly. Bütün millet başka yerde, başka dağda oýlanyşyp düşünýüp ýörke, başka tarapdan ejir çekip ýörke, ondan başka gürünler aýtmagy da kän yerli bolmaýar, yerlikli bolmaýar. Ýöne men maksadym şol ikisini hem garıştırıp hem birazcık diňe bugünkü habarlar dälle biraz pikir, düşünce, oýlanma. Bir zatlar bir-birimizde berip bilme. Şoluň üstüne durup geçecek bolýanlar. Diňe habar dälle bugünkü dägde dälle birazcık da bir zatlar açıklamak, öwretmek, berip bilmek şol maksat bilen. Häzir öz Türkmen sehramyzda görüşimiz ýaly şol İran halkynyň hereketi, ayağa kalmalar bütün şäherlere täsir edip dur. 5-nji hepde ýerdi. Indi muňa durmak ýok. Durmak ýok, o tarapdan halkym köpelýär ýöne şu rejimiň adamlaram olary cinayetleri urup öldürmeler köpelýär o tarapdan. Olaram gaty var ýa-da. Bir tarap sesini aldyrýar, bir tarafam taýagyny aldyrýar. Şonu ýaly bolup barýar. Indi görür soňunda halkyň ynanjy, islegi, sesi ýeňiş gazanýarmy? Ýa-da yarak bilen, taýak bilen zor ýeňiş gazanýarmy? Meniň pikirimçe taýak zorlugyň hiç bir hakimiýet taryhyň içinde ýeňiş gazanmady. Bolsa da wagtlaýyndyr, häzirçedir. Geçen ýyllarda da gördük, 3 ýyl öňe gurup ýatyrdylar, ama soňra halk ýene-de ayağa galýar. Sebäbi hökümetler halk üçin, halka hyzmat etmek üçin, milletler olara goýulmamak üçin näl. Eger biz seredip dursak, inqilab da başlanda şu islami inqilabyň lideri, rehberi, biz halkın hizmetçisi, hizmet guzarı merdum eslemlik geldiler de. Indi bugün näme bolupdyr? Hizmetçiliga dursun hizmet etmek. Halkın üstünden ağlanıp duran bir güýje öwrildiler. Halk olaryň hizmetçisi. Diňe bir hizmetçi da däl. Esiri. Şolar näme diýse şonu ýaşamaly, şonu ýaly gezmeli, goýun ýaly bolmaly. Ine demokrasiýa bolmaýan ýer şeýle bolýar, demokratik. Ýöne bir ýerek aýdyşmylar güýçli bolup barýar, dünýäde näme özgörüşler bolýar, şu Irana garşy olar da bir seredeyliň. Şu wagt iň başdaky güýç, super güýç Amerika seredemizde ýa-ni ýakynna bir bir zat geçirýär, anket geçirýärler da, anket. Nezer senci bolýar. Şonma İran bilen garşydaş, İranyň garşysynda şol ýadro ýaraklar, ýa silahy hessi, şoň bilen muzakire, şo mesele gönüklenelimi, şoň üstüne duraýlanmy, şoň üçin bizim üçin mühimmi ýa-da şu wagt İranyň halk ayağa galýar, olary goldamak mühimmi diýip soraýarlar halka. Şonma
köpsi ankete göre %50'nin üstünde köpü. Şu an bizim için zat mühim değil. İran'la ılalışka etmek o yadro silahlarda, yaraklarda. Halkı koldamalıyıp şu oy veriyorlar, şu sesi veriyorlar anketlerde. Yine şu tayda iki mesele var. Birinciden bir milletin sesi gücüge verse, başka milletlerim şuna reaksiyati, şuna hassasiyeti köpeliyer. İkincisi, onun tesiri ön amaytıp geçmedi yali, ve milli devletine tesiri köpeliyer. Yani öbür taraftan devlet olur dinleyer. Ne için dinleyer? Sebebi ertesi gün olur dinlemez, olur da ses alıp bilmeyer. Ray alıp bilmeyer. Eğer alıp bilse, sen ray bersen ne, bermesen ne reisi yarak alıp oturuyan olsa, onu dinlemezdi. Şu an çol reisi ne ray aldı İran'da? %35 ödayçılar bilen, belki asıl hakiki rayi sesi ondan ama şarttır. Ne şuna demokrasi dili ya da şu gün matarı yurtlarındaki yağdaya, sen doğrudan halkın gücü var, halkın sesinin gücü var. Şol çiğnem o tarihde her 8 yıllan, anır gitse 8 yılla, 4 yıl ya 8 yıl ütke otur. Bizimkiler olsa bir otursa şolsa yapta isak ay bula kızgınacak bu yer deyip kalasılar gelen ok. Yerlerinden kalası gelen ok. Özlere kalası gelen ok. Ay bizden sonra çağağımız için kavu yarış diye çağağımız içinde şu tayini kurnap koyuyor illiyalar da. Şol çiğnem görüyaz İran'da şol Hamene'yi özüm yaşam olup buraya gördü diyen yali öz oğlu için şol rehberliği, dini liderliği için yol açıvatıyor. Gayra tarafında seyretsek Berdi Muhammed de şon yali hazır öz gitmeke ay bir vakt keset olsam da at bolsam da oğlumla yeke kalmasın şon için şu vakt koyayın yer deyip oğlum öz oğluna oturdup koydu. Näme şular hemmesi şol demokrasi bolmayan yerine bolýardy. Ede demokrasinin özü näme? Näme üçin bizde demokrasinin adı var da özü yok. Munda da bir gurrun var. Demokrasinin adı var, özü yok. Köp yurtlarda demokratik partiler da var, hezpler de var. Adı qow awdan, ýöne gören ok. Sebebi, yani o zatlı kanunlar da var. Esasi kanun, esasiler de var. Yani kanun yönetiyen adamlar yok. Çünkü özü, ulukon mesele şu yerde. Yoksa başlanlı köp hükümetler başlanlı demokratik bir başlayalar. Yani demokrasi eğer bolcak bolsa bir yurtta, şoňa bir 4 tane bir ayağı var, şoň payası var. Şu bolmasa onu demokrati bolmaya da. Birinciden şu kanunlar halka göre bolmalı ve yöremeli. Kanunlar geçol kağıdın yüzünde dursa, yöremese, ol dünyayana avadalık için yazılan zat bolýar. Ayrıtıyla şu kanun yazılan özü yöretmese, özleri şonu dinlemese, amala aşırmasa onunla o milletin işi kayıttı. Ya o dollap ya diyen sen devlet, hükümet halk içindir. Halkın hizmetinde biz diyen. Ama ertesi gün görüyüz, doğru tersi olup dur. Millet halk içinmiş. O yanlış yazılıptır o. Millet yok, millet devlet içinmiş bağışlan. Millet devlet için. Başta devlet millet için deyip yazılıyor. Yani sonra görüyen millet devlet için olup çıkıyor. Ondan sonra millet devlet içinden de geçiyor. Bir adım ileri gidiyor. Bir gedek millet bir adam için oluyor. Bir devlet için ne? Hem zat bir adam. Buna neyme deliyor? Demokrasiyi maskara etmek deliyor buna. İnsanları maskar etmek değil. Üzerinden gülmek değil. Indi şol 4 ayaktan söz edeylin. Birinci hava şol kanun yöremeli. Kanun yöremese, dine kağız yüzünde olsa o bolmadı. O tayda
yazanın peydası yok. İkinciden, parlamentosunda güýç bolmaly. Çünki parlament meclisinde güýç bolmaly. Milletvekilleri, deputatlaryň güýçi bolmaly. Nähilli güýç? Kanun güýçi bolmaly. Öz agramy bolmaly. Eger sen parlamentdakileň hem şol ýokarda oturan adam tikýän bolsa, olar hem şonu ämi diýip şoňa gulagyny gerip oturan bolsalar, şoň sözüni dinläp, ýene o parlamentanyň hiç manasy galmaýar. Ondan güýçi de bolmaýar. Olam diňe kağız ýüzünde bolup geçýär. Wa aleyküm salam, salam aýtýan dostlaryma, salam aýtýan baryňlar. Bu da bir mesele. İkinci, şonu ýaly. Üçüncüye verelim. Üçüncüde näýili? Partiýalaryň, heziplerin güýçi bolmaly. Sınıflaryň da güýçi bolmaly. Sivil, asuda milletiň, asuda ýaşaýjy. Özüne göre sınıflar kurup bilmeli. Encümeller, birlikler kurup bilmeli. Şolaň hem özüne göre güýçi bolmaly. Indi şol biziň zatda diňede şol partiýler diýip açyp bir näse awdan at berip oňa demokratik parti diýeniň bilen, hezip diýeniň bilen ýaşamaňyzdyň, o da bolmaýar ýene. Şo partiýler bäsleşige girip, halkyň sesini alıp, ses alanına da şoň bilen şo güýje gelip, kursyň üstünde oturup hakimiýeti eýe almagy şoň şert öğretmeli. Yine bir dördüncü mesele var şu demokrasiyada. Metbuat azat bolmaly. Yani insanlar neşriyelerde, metbuatlarda isleýäni ýazyp bilmeli, tankit edip bilmeli. Özüne göre garaşsyz bolmaly metbuat. Bugün zat ýazdyň näip sen onu ertezindana kisseň. Saytda ýazdyň näip polis bolup telefon edip dursaň, mehkeme çekip dursaň datga. Görýär, indi şu dört meselenin bu aňrysynda da ýatan zatlar känna. Birem şol organlar garaşsyz bolmaly. Haýsy organlar? Eskeri güýçler garaşsyz bolmaly. Siyasata girmeliler. Halk bilen döwlet arasynda şol eskeri güýçler girmeliler. Bir de zat ýanky Yargıtay diýär. Kuvve gazaýa bolýar İran bilen. Ya sud. Şolam ýene garaşsyz bolmaly. Döwlet başga, ýanky Yargıtay, kuvve gazaýa, sudlar öz garaşsyz ýerine durmaly. Eskeri öz ýerine garaşsyz durmaly. Şo şertlerde demokrasi ýörep bilýär. Ve kıynanç bilen inni siz özünüz karşılaştık göräýmeli. O taýda nähilli bolýar da Joe Biden ýani biri halky dinleýe, halkdan çekinýe. Emma biziň ýurtlarymyzda ýok, halk çekilmeýe, gaýtap kellesine urulýar, öldürilýär. Karşılaştyryp göre bermeli. Nähil tapawutymyz bar, näçe ýyl olardan ýyza galtyr demmes belli bolýar. Şu ýerde. Yine bir mesele, bir İngiliz filozof var. Filozof, Popper. Şoň bir gowy sözü var, şonu aýdyp geçedim geldi. Demokrasi diýmek, aslında manysy näme? Halkyň hakimiýeti da demokrasi diýmek, ya demokratiýa. Saýlap güýje getirmek däl ýa-da. Sen sayılayan bir prezident seçiyen ya milletvekili seçiyen halk güýçi bilen oturtýar şonu. Ol demokrasiyni görkezmeýär diýer. Demokrasi bar ýurtda şu oturdan eger sesi bilen indirip bilýän bolsa şu demokrasi diýer. Sesi bilen indirip bilýän bolsa. Isleýän wagtda şol halk yine de goýuşy ýalyň diýerden alyp bilýän bolsa demokrasi diýer. Indi biziň ýurtlarymyzda köplenç kıynanç bilen nähili? Biz şonu oturdup bilýäs ýerine. Cumhuri İslami ari ýane. Bolsunmy, bolmasynmy? Bolýa bolsun diýip berýärler. Sonra 40 ýyl sonra netije etýär, ol bolmaýar, o bir ideologiya, ideolojik bir rejim.
Onu oňla dewam edip bolmaýan netijesi onu üýtgetmeli. Indi sen oturalara indirip bilýärmi? Ýok, asla. Bütün millet ölüp gitmeli, ola iýinmeli der. Ana biziň derdimiz şu ýerde. Şu ýerde. Bizde eger oturjak bolsalar biz adam hasabet sesini alýarlar. Ýöne iýindirjek bolsak onda depeňden indirýärler. Iň uly kıyınçılıkları 3. dünya diýip söz etýärler. Köplenç kıyınçylygymyz şu bolýar. Şol üçin näme etmeli? Demokrasiýa, demokratiýaň 4 ayagy dany, paýasy. Kanunlar göremeli. Meclisin güýji bolmaly. Parlamentanyň güýji bolmaly, aýdyşmy diýäli. Metbuatyň güýji bolmaly. Hizpler döretmeli, partiler de ýöne şolaryň güýji bolmaly. Diňe awadan at bilen goýanyň da peýdasy ýok. Ve şo bolmasa da hiç wagtda bir ýurt ösüp gitmeýär. Birem ýa-ki onuň goşaýly ýa-ki gowwe gaza sud. Enni ben 3 dilde aýtýarym näme Türkmen dogallarymyzdan, Türkmenistan dogallarymyzdan diňleýär farsça, olar farsça bilmeýär, biziňki orusça bilmeýär. İkisini garaşdyryp aýtýanda iki tarapda düşünüp bolsun diýip. Şolaram garaşsyz bolmaly. Nähili bolýar bir ýurtda kanun esasysyna bakýan hemme zat gülýärli. Ondan kanunyna bakýan meclis bar, riyasat cumhuri bar, prezident bar, ama hiç demokrasi yok. Hiçbir işleyen yok. Bir de şu mesele var. Şolun her birisinin bir güýji bar da şonun. Meclisin bir güýji bar. Prezidentin güýji bar. Ondan partilerin güýji bar. Şol güýjleň arasynda deňagramlyk döredilse, şu taýda demokrasi ýerini açyp bilýär. Birinin güýji ýokar, biri aşağı bolup dursa, o ýerini urýar. Bir tewazun döremeli, deňagramlyk, balans döremeli şu ýerde. Eger prezident oturan ýerine parlamentda da hökmet ýan bolsa, eger o taýdaki vezirler ýa-da minister diýelim, olar prezidenti görünni öýdleri näme etjegin bilmeýän asandyryp oturan bolsa, güýji ýok bolsa, pikir bermäge, oý bermäge, oňam güýji ýok bolsa, partiýaň güýji ýok bolsa, hemme güýj bir adamla ýygnanýan bolsa, ona diktatorluk diýilýär. Şol üçin öz ýurdumyzda haýsy ýagdaý nähildigini şu biziň tanıp açyklandy. Ora özüňiz ölçep görebermeli. Han göreyim dostlardan biri kamerayı veren ýaly. Awa Mansur pak delip kabul etdiýän dostumdy. Belki ýeregi verendir men gören nädir? Garaz şöyle, demokrasiýaň gurun beren idim. Maksat näme? Birazajykda bilim, ilim açyklaýyp da diňe täze wakalar bilen bolup geçmesin diýdim. Wakalary galsa öz bilişiňiz ýaly biziň türkmenlerimiz hem ayağa kalıp dur aslında. Ayağa kalıp dur. Korkmayan milletliğini görkezip dur. Bir hafta öňem şu tezahürat hükümette kän goşuldular. Kän adam tutuldy, zindana datdylar. Türkmenler hem Farsdan hem. Edil düýüniň özündemi öňün hem 3 tane ýaş oglany, nowjawan ýaş oglan, olaram Türkmenlerden öldüler hem tutup alıp gittiler, şu tezahürata goşulypdylar diýip. Şoň özi bir ayak kalmaların Türkmenlerin arasında da yetenli yayranlığını, Türkmenlerin başka halk ýaly özlerine şol öz hakkını sormagynda duygu dörenligini, istek dörenligini görkezýär. Bir hem şunu görkezýär. Medenne şol 10 ýyllar boldy, şol Suriýadan Arap Bahar diýip başlatdy hereket, Arap ýurtlaryna başlanda
Araplar birden-bire kalıp ağdar döş ediverdiler. Mısır'da, Suriye'de, ondan sonra Tunes'te, köp yerde. Şonda ben yadıma düşüyor da bizim İran'dakiler näme diýädi? Bizim adamlarımız korkak diýädi. Arapları görün, Arapları. Allı da ağdardı diýädi. Indi bugün görýän İran halkynyň özü de korkmagdyr. Şu netije gelip bolýar. Hiç bir halk korkak däl. Türkmenem korkak däl, Parsam korkak däl, Arabam korkak däl. Ýöne şol baş kaldırmak için, aýar kalmak için şu şertler döremeli. Şu şerti dörese, ondan şol korku da ardan gitýär. O şertler nämedir? El ele bermek. Gaharlan hemmesini bir nokta üýşürmek. Bir zadyň soňu bolmajagyna göz ýetiren insanlar bir umyt aradan çıkanla ondan sonra adamlar başka bir ellenmezlik zadymyz ýok diýär-de, orta çykýarlar. Şu derejeye ýetenden sonra insanlar doğrudan korkuýla taşlayan eken, yüreklenip şoňa barýada şol hökümetler näçe basy berse üstünden vuru berse adamlar soňunda hemme zadyny geçýär, şonaň görkezýär. Hawa kadırdan dostlar, men şu ýerde o tutulan Türkmen oğullar sağalarymyza Allah yaralları olsun. İnşallah inatalarına Allah sabır versin. Her ne basım çıkarırlar da. Zınalları cağı yok adamlara. Bir milletin hemmesini zınanı tıkıp bolar mı? Hemmesini öldürüp bolar mı? Bolmaz ha. Sen hemmesini öldürsen küme edecek hadi. Demek millet hemmesi bile olsa onu da olur. Millete baş eğmeli oluyorlar da. Şolam bolacak inşallah. Hava sağ olun men dinleýäniňiz üçin. Kän video uzun bolýar diýip tankid etýärler da we agar açyk bolmaýar diýip. Şol üçin eger siziň pikiriňiz bar bolsa, nezeriňiz bar bolsa alayım. Bolmasa da baryňyzy Allah tapşyrmaly bolýaryn. Şu wagtyň özünde sağ olun fikirleriňizi ýazyp dursaňyz okuyan şu ýerden. Ýöne menden bir soraw ýokmy diýär. Garar Allah barymyza kuwat bersin. Gelejegimiz aýdyň bolsun, parlak bolsun. Sizleriň ýaşlaryňyz ulak bolsun. Saglyk da görşeli. Salamat bolun.